Indi olsa planar graflara değiniriz. Planar grafla unweighted yani undirected grafların üstüne işleyli. Planar graf haçan niyet biz? Haçan planar graf şol grafi bir sani plane'na amaliye berdi. Bir yüzeyde yani bir yüzeyde edge'ler üst-üstünü birbirini kesmeyecek şekilde yazıp bilen bolsak onu şuna biz plan diýär. Bu Türkmençe definition birazcık kelden garaşdyrmak bilen İngilizce aýtyp bilen. A graph is said to be planar if it can be drawn in a plane çizmeli, so that no edge cross. Mesela şunun ýaly yazdım. Şu an bizim plane'imiz 2D plane'imiz olsun. Şu grafın üstüne dip grafçı diýen şu an hiç bir edge birinin üstüne kesen yok. Diňe birleşýär. Yani şuna kesmek diýen birinin üstüne cross etmek diýilýär. Mesela arkaýy çizip bilen. Şu an men aslında yani ýadyňa düşýän bolsa K4 diýdik. Yani click 4 nokta click complete graph. Her iki nodyň arasynda edge var. Şol grafy çizip bilen plane'na hiç bir edge'den birbirini kesenek diýmek näme diýip bilen arkaýlyk bilen K4 is planar graph. Yani K4 planar graph diýip bilýär. Berde şu grafy mesela başka bir grafym çizip görkezin diýsek. Öýçük ýagdaýlar çizip biler. Mesela şunu bagalasak, bunu bilen bunu bagalasak. Demek şu graf planar. Planar graflaryň käbir özellikleri var. İlki bilen bu planar grafda bilşimi diýäli vertex sany milýar ýani näse not bar. Bir näse edge bar milýar. Bir ekstra face sany hem bir sanap bilýär. Täze hiç bir edge birbirini kesmeýän üçin şu taýda face sany bir face, iki face, üç face. Yani boşluk olan ýere face diýär. Daşynda da bir diýär. 5 tane face var şeýle şu grafda 5 tane face var. Bunu näçe face sany deňälýär. Face sany bilen bizden sonra näme işimde ýaraýar diýseňiz bir topar formula ortaya çykypdyr. İlki iň populярny bolany, iň meşhur bolany EU'lerin formulasy vertex sany bilsedik diýe minus edge sany grafdaky. Graf planar dadyny yani grafymyz connected planar graf bolsa diýe. E sany edge bolan, V sany vertexi bolan, mesela F sany ýüzü bolan, şu ýüzlerini tanadyk yani. Onna V minus E plus F deňdir 2 bolardy diýe. Bütün planar graflar üçin. İlk bilen şu grafyň ismini bağlap biler. Näse vertex var şeýle 1 2 3 4 5 tane vertex var. 5 minus näse edge var. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tane edge var. Minus 8 plus 5 tane ýüzü var diýdik. Deňdirem görüşme diýär 2 diýen. Bunu istem planar grafyň üçin goýup bilersiňiz. Şu elmedäme iş dogry. Muňa Euler'in forması diýilýär. Euler'in forması planar graflarda işleýär. Muň näme peýdasy bar diýip maňa sorasaňyz, şeýle soraç çykdy ýadyma düşýän Apio 2015'de işime ýaratdy, ýadyma düşýän bolsa. Ýani sonra şeýledi. Ýene çykar diýip aýdamak ýa gaýtmýar. Ýani bilmeňizde peýda bar diýip pikir etýän bu graf tipini. Bir tane grid bolsa di, grid nämeden bilýändirsiniz diýem. Bu gridde käbir yerlerde şeýle reşotka bar. Yani şu taýda bloklanan ýer. Galan yerlerde nokot bar. Nokot bar. Sonra mesela bäri reşotka diýen. Reşotka. Nokotla bir-biri bilen bagly, dört tarapyna bagly şekilde baglap bilýär. 8 tarapyna da. Bu şeýlelik bilen şu berilen gridde mesela connected component sany bilesimiz gelse. Connected component sanym nokotlardan oluşan bir tane bir-birine goňşy bolup baglanan nokotlara diýilýär. Mesela şu taýsy bir connected component. Bäri şeýle mesela şu taýdan mesela kredat reşotkasy oturjak ha diýen mesela şunu hawa şeýle hala bolsa ýapyk bolsa da şu taýsy. Onda bäri şeýle bir komponent bolardy.
Zaten bir komponent var. Yani 3 tane komponent var şeklinde açmalık. Berde evlerin formasını bir şekilde onu biliriz. Ne elde diysek? Şuradaki boş yerlere yani nokotların sanını vertex diyeriz. Minus eşlerin sanını tanımalı oluyor. Eşle ne elde eşle olup bilir? Eşle tevav gridin üstünde graf çizip bilen olsa men eyyem plana graf yapıp bilen demek böyle. Eşlerim şuları birbirine bağlayan eşlere tanımalı oluyor. Yani bunun partial sum'da, prefix sum'da, 2D prefix sum'da tanıp oluyor. Bir tane region içindeki eşlerin tanı. Son bir de näme gerekdi? Connex komponentler tanı. Yani face'ler tanı. Onda face'ler tanı näme değini bilýäs. Face'ler tanı diňdir 2 plus e minus v. Yani eşlerin tanı bilsek, vertexlerin tanı bilsek, onda biz plus 2'de kadar face'ler tanı yani connex komponentler tanı bilýäs gridde. Bir sonra bir tane gridin üstüne sonra nokta körüle vadi. Ullukan gridin içinde bir şeyde submatrixlerin içindeki zatlar soraýardy. Onun için şimdi daşına girip çıkan eşleri çıkarmalı olya. Ola daşına çıkıyor. Ve daşına şeyle kaputta reşotka vayalı şeyle pon reşotka bilen yapılan ýaýdy. Pikirlenip çözmeli olýardy. Şeydi antatlyk bilen bir submatrixdäki vertex sanyna gatanyklar tanamak. Eş sanyna birazjyk computation edip şoň üçin ekonomik komponentler tanap bilýän. Bu hakynda usak otara da bolmaly. Men size praksis üçin hökmaniyat edip bererim. Ýöne açmaýaly, şuňaly görüşüňiz ýaly käbir soralardy bilmeňiz, plana graflary işiňizde ýarap bilýär. Bu graf tipleri Brader graf algoritmanın research'ünde yani akademi tarafta olanıya. Akademi tarafta yani grafika bilişimine grafik oyunlarda dağıtlarda bir tane mesh tiyatı da var. Aslında sorduğum kostüm hatamadılar. Mesh rasterization. Doğru duavasa. Mesela mesh repair ya da mesh representation. Polygon mesh. Aslında şunların 3 grafik datlarda vertex'li, edge'li bilen face'li bilen polygon graflı polygon näde plana graflı bilen işlenişiliye. Şu taýlarda hökmaniyat edip bilmek bu datları käbir optimizasiýa işlen etmegimde kömek bolýar. Onun üçin egerde akademiýada ileride grafik işini birazda etjek bolsaň hökmaniyat edip öňüne çykarmak hadýan. Berde başka näme ýetgeşijek formulalar bular ýaşytmagyna gerek ýok diňe sizinden geçtik gowulurmy hadýan. Meselem ýa-ni plana graflaryň üstüne gidende görýän ki şunun ýaly dogrulyklary bar. Bulan proof'un içine girecek ýaşytmagyna bakmaýan probabilityny gowy. Face sany elmide ama edge sanynyň 2/3 bolup biler. Bu proof meselem özüňiz etip bilersiň ansat. Ya da vertex sany 3/3 vertex sany minus edge sany hökmaniyat edip 6-dan uly bolýar. Ýaly 3 köşüjek akademik tarapdan çykarylan formulalar bar. Bular bilmek elbetde ama işiňizde ýarap biler. Ýöne ýatmak maňa. Ýa-ni kaýsy ilk başda sonra başlamada näme diýdik? K4 meselem çyzyp bilýär diýdik. Bu bir planar graf. Ýöne şeýle bir dat bar. K5 meselem planar grafda. Muny çyzyp bilende. K5 çyzyp bilmeýäs diýmek eýem K6 we ýokarsyna hemmesini çyzyp bilende diýmek. K6, K5, K6-nyň subseti. Onun için K6'yı K5 çyzyp bilmeýän K6'yny çyzyp bilmeýän. K5 çyzjak bolup görüp bilersiniz. Aty hepsi ýollar bar. Ýöne EC üstüne girin kesmeýän hiç sen çyzyp bilende. We ýene bir dat bar. KN diýdik. Biram KNM diýip bir dat bar. Buň tapawdy näme? KNM bipartite graf diýdik ýani. Şu bipartite complete graf. Yani U ve V diýip iki tane gruppa aýrýas. N tane berde vertex var. Bu tarafta da M tane vertex var.
Ve şu tane iki tane tarafın arasında her bir nodun arasında edge var. Yani cemi KNM grafında nm tane edge var. Her noddan karşıdaki m tane hemmesine edge çıkıyor. Ve cemi yan kaçımlar en köpetmek m tane edge oluyor. En bıraktarla da m tane vertex var. Ve diye eğer de KNM haçan planer olup biler. Daha düşüna KN için ettik. KN haçan planer oluyor. Haçanla N 4'ten N 5'ten kiçi olan ya da N. Onunla ulu ve den olan ya da N metinle planerden. Şu an planerla tapacak oluyor. KNM için mesela haçan planer olup bilir. Plan proof'una girecek ki. Berde ya M 3'ten kiçi olmalı. Or N 3'ten olmalı. Şularda planer olup bilir. Ondan sonra içeriden planerden. Bir teoremi de var aslında onu bilseniz hem qoy. Planer graflar haçan planer oluyor. Haçan da içeride subgraf diyet biz. K5 ya da K33 subgraf olarak yok olsa grafın içinde. Ondan şu graf planer deyip bilir. Yani oturup sonu bir plane'la 2D'de çizecek oturandan şu iki tane graf tipini gözleyen içeride subgraf edip taplanışları onunla planerde. Yani kaçımız yani K5 ve K33 olsa şunlarda boy biri grafın minor değil ya da code force hatta öğretilen subgrafı değil ya. Onu minor planar grafta. Ben aytacaklarım bu temada şeyle